Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komitetiniň 2006-njy ýylda tutsawlukda aradan çykan bir adam hukuklary boýunça aktivistiň ölümünden Türkmenistanyň hökümetiniň jogapkärdigini ýüze çykarmagyny 9 awgustda Azat Ýewropa Azatlyk Radiosy hemde Human Rights Watch guramasy makullady. Bu maganyň Adam Hukuklary Komitetiniň maý aýyna çykaran hemde awgustda jemgyýetçiligi açylan pikir beýannamasyna Oğul Sapar Muradowanyň adam hukuklary ugruny alyp barýan işleri üçin hemde jurnalistik hikayary üçin öňkü prezident Sapar Murad Niýazowyň hökümeti tarapyndan saklanyp tutsaw edilenligi ma'lum edilýär. Muradowa Azat Ýewropa Azatlyk Radiosy bilen hem hyzmatdaşlyk edýärdi. Şeýlede komitet Muradowanyň ölümi boýunça Türkmen hökümetini garaşsyz derňew işini geçirmäge, onuň maşgalasyna çektirilen ziýanyň öwedini dolmaga hemde Muradowanyň adyny dikeltmäge çagyrdy. Bu maganyň tapan maglumatlary hukuk goraýjy toparlaryň köpden bäri Oğul Sapar Muradowanyň ölümini onuň adam hukuklary ugruny alyp barýan işleri hemde raportlary üçin Türkmen häkimetleriniň syýasy matlaply jinayatlarynyň sebäp bolanyny barada pikirlerini tasdikleýär diýip Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň prezidenti Thomas Kent beýanatda aýtdy. Bu karar habar gullugynyň korrespondentlerine garşy hökümetiň dowam edýän basyşlary sebäpli aýratyn ähmiýetlidir diýip Kent sözüne goşdy. Ahir soňy Muradowanyň aýlygynç gıynalyp öldürilmegine Türkmen hökümetiniň jogapkärdigini görkezýän täsirli tasdiknama bar diýip Human Rights Watch guramasynyň Ýewropa we Merkezi Aziýa boýunça bölüminiň direktorynyň orunmasary Rachel Denber beýanatda aýtdy. Inni Türkmen hökümeti Muradowanyň ölümünden jogapkär adamlary anyklap jogapkärçilige çekmeli. Aradan 12 ýyl geçdi ýöne adalet üçin hiç haçan giýiş däl diýip Denber aýtdy. Azat Ýewropa Azatlyk Radiosynyň goşançysy bolmak bilen bir hatarda Muradowa Türkmen Helsinki guramasyny esaslandyrmaga gatnaşypdy. Bu garaşsyz hukuk topary sürgünlükde Bolgariýadan Türkmenistan bilen bagly meseleleriň üstünde işleýärdi. Ol Niýazowyň hökümetiniň tutsak eden bir näçe ýüz dissidenti diýip anyklanan adamlary barada raport beripdi. Bu Merkezi Aziýa döwleti adam hukuklary bilen bagly meseleler sebäpli ýeti halkara tanqyda uçurap gelýär. Muradowa 2006-njy ýylyň iýun aýynda Türkmen paýtagty Aşgabatyň polisiýasy tarapyndan tutsak edildi. Soňra ol başga da 2 aktivist, şol sanly erkek dogany Anna Durdy Hajiýew bilen birlikde bary ýogy 2 sagada çeken ýapyk suud dinlenşigine türme tutsaklygyna höküm edildi. Hukuk goraýjy toparlar bu hökümüň toslamy aýyplamalar esasyna çykarlandygyny aýdýar. Muradowa 6 ýyl möhlet bilen türme tutsaklygyna höküm edildi. Ýöne 2006-njy ýylyň 13-nji sentýabrynda onuň maşgalasyna Muradowanyň tutsaklykdaky ölüm habary gelip gowuşdy. Aýdylmagyna görä jesediň netijesi asla äşkär edilmedik hökümet barlygynda Muradowanyň kellesiniň arkasyna urulan zarbadan aradan çykanlygy habar berildi. Diplomatik kanallaryň ara goşulmagy bilen Muradowanyň maşgalasyna onuň jesedini görmäge ruhsat berildi. Onu gören maşgala agzasy jesediň maňlaýyna çuň kesegiň boýnunyň töweregine boglan bolmagynyň ahmaldygyny alamatlandyrýan gara tegmelleriň eline açyk yaralaryň hemde aýaklaryna agyr sypçyryk yaralarynyň bardygyny habar berdi. Hukuk toparlary bir kanun goraýjy resminiň Muradowanyň soragy çekilenine gıynalyp öldürilendigini aýdan tasdiklanmadyk maglumatlaryny agdady. Başga bir adam aktivistlere beren gurrungyny hakykaty gizlemek üçin Muradowanyň öz janyna kast eden ýaly edip görkezlendigini aýtdy. Hökümet Muradowanyň tebii sebäplerden aradan çykandygyny öňe sürüp onuň ölümini derňemedi. 2013-nji ýylda açyk jemgyýetde adalet inisiatiwasynyň ýuristleri Hajiýewiň adyndan Birleşen Milletler Guramasynyň Adam Hukuklary Komitetini arda şikayet bilen ýüz tutdy. Ardada Muradowanyň jurnalistik işlerinden ar almak üçin onuň gıynalanlygy we tutsaklykda ölenligi hemde şu ýagdaýlar bilen bagly Türkmen hökümetiniň syýasy we raýat hukuklary boýunça halkara ulalaşygyň borçnamalaryny bozanlygyny alamatlandyrýan beýlik hereketleri öňe sürilýär. Bu şikayeti 24-nji maýda beren jogabyny komitet hökümetiň özüne alyp barşyny ýazgarýar. Saklanan ýa-da tutsak edilen adamlaryň durmuşyny alada etmekde onuň jogapkärçiliklerini ünsü çekýär. Şeýlede onu hökümetiň gynamalar we tutsaklykdaky ölümiň sebäpleri barada aýdylýan gurrunlary dürst derňäp bilmänligine, jesediň barlyk netijeleriniň äşkär edilmezligine hemde Muradowanyň suud prosesi bilen bagly ençeme kanun bozmalara ünsü çekilýär. Şeýlede komitet Gurbanguly Berdimuhammedowyň hökümetini şuňa meňdeş kanun bozmalaryň geljekde gaýtalanmalygy üçin
ähli zerur şäreler görmäge çagyrdy. Türkmenistanyň Azat Ýewropa Azatlyk radiosu bilen ýylteşikli jurnalistler we olaryň maşgala agdalary 10 ýyllyklaryň dowamyna hüjümlere, zorluklary we tutsuk edilmeleri sezewar boldy. Freedom House guramasynyň 2017-nji ýyly üçin metbuat azatlygy boýunça çap eden hasabatyna Türkmenistan metbuat azatlygyny dünýäde iň yaramazlykly demirgazy Koreýa bilen deňleşdirilýär. 2014-2015-nji ýyllar aralygynda Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň türkmen gullugy hökümetiň howandarlygyna amala aşyrylan ýygyderli hemde sistematik gorkutma kampaniýalary sebäpli özüniň habarçylarynyň ýarysyny ýitirdi diýip Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň resmileri aýdýar.